Bu gün bolsa çaý restoranyň göni bir ýyllygyna bir ýaş doglan gününe geldik nesip edenden. Abdylla, çöreklisi bolsun agam, gutly bolsun enşalla. Üçe ýöredikmi? Essalamualeýkum we rahmetullah we berekatuh. Eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Näme bu? Biziň çaý restoranymyzda. Özüň bilýän hemme zat normal gidip otyr o dereje. O kadar hemme zat normal. Bu näme tüweleme sungat işgärleriniň barsy bar hemmesiniň hem näme nastreniýasy gowy. Ýarýar. O derejede. Dawaýçy näme ýeneki ýyllarda şeýdip üýşüp Oturyp dynç almak, äý jany diňlemek gowy zat dara hemme zat. Bratan hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Ýene-de şeýdipjik doglan günleri belläp geçirip durmaly. Menem bratan meh saňa berýän diýdim dowam et. Dymma ýöne çувствоsyny göni emosiýasy bilen paýlaşyp bilýän oglanlar şular. Olar gürlänoklar diňe iş görkezýärler a. Krassaçikler. Bak malades. Ana Bela Ron gelipdir. Bu nesip edene çaý restorana ençeme benzin adamlar gelýärler. Gutly bolsun mübärek bolsun. Hemişeki ýaly Çaý restoranyň mähriban ýürekdeşleri, çaýçylary! Siziň hemmejäňizi gündiz agşamyňyz haýyrly bolsun diýýäris. Biz hemmämiz çaýda! Bilşiňiz ýaly, bu gün Çaý restoranynyň bir ýaş toýy, ýagny gulpak toýy, galpak toýy, nesip bolsa daýyny taparsaň kesdireris. Janyňyz sag bolsun, bilşimiz ýaly bir ýylyň dowamynda ençeme-ençeme işler alnyp baryldy. Ural! Molodçik brat, krassawa! Kärdeşlerimiň içinde iň göwnüm ýetýäni sen brat! Krassawa! O gaty bir däl bu! O bärde bize bok otyr! Meha! Krassawa brat! Aý, içini görkez içine! Ban, ban, ban! Ban! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Kesip bermegini haýyş edeli biri Firuza biri Aziza Firuza öz ýüregine beslen arzuwlaryny aýdyp. Как почетно, Arslan, спасибо, ты как всегда оригинал. Original. Elbetde skandal duýandyr. Çaý restoran happy birthday. Doglan günüňiz gutly bolsun. Bir zat aýtmakçy. Ýe w obidu. Başga restoranlaryň göwnüne degmek islämok, ýöne şowhunlykda çaý restoran nikomu ne ustupает. Tak što pozdravljaýu, happy birthday. Ýaňam gutladym, ýene-de Biz hemmämiz çaýda! Bilşiňiz ýaly, bu gün Çaý restoranynyň bir ýaş toýy, ýagny gulpak toýy, galpak toýy, nesip bolsa daýyny taparsaň kesdireris. Janyňyz sag bolsun, bilşimiz ýaly bir ýylyň dowamynda ençeme-ençeme işler alnyp baryldy. Çaý restoranynyň çaýynyň üsti bilen ençeme hit aýdymlar döredi. Elbetde, bunuňam esasy sebäbi Çaý restoranynyň bir aýratyn özboluşly üýtgeşik çaýy, şol sanda BKMC Show Production-yň agzybir komandasynyň işi. Biz pursatdan peýdalanyp, elbetde bilşimiz ýaly, ýurdumyzyň çar künjeginde şur ýaly dynç alyp, ähli şertleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýarys. Olaryň alyp barýan beýik işleriniň. Aýdaýyn. Öňler bolupdyryn seň eliňdäki oýunjak Oýnam gyzykly ýöne jäjek. BKMZ Show bilen bilelikde işledik bul aýdymy sizler üçin. 29 and I find myself wondering uh, what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe. Dabaramyzyň başynda milleti türkmen estradamyzyň meşhur ýyldyzy Nazir Habibow sahnamyza çagyrýar. Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Serdarymyzy, asuda Watanymyzy wasp edýän şeýle bir owadan aýdymyňyz bar. Şol aýdymy ýerine ýetirmeden öňürti bir dabaramyzy gutlasaňyz, ondan soň aýdym-sazlar bilen dabaramyzam dowam eder. Agam başla. Gutlaýan restoranyňyzy bir ýaşyňyzy inşallah bäş ýaş on ýaş şon ýalak ýer ýyllara ýeteli işleşeli paralelno janyňyz sag bolsun Türkmenistan aýdymym Arkadagly Serdarymyz Gahryman Arkadagymyza düzülen aýdymlar. Sizler üçin. Ýakyn saýýan ýakyn dostlarymyz, işdeşlerimiz, tanyşlarymyz jemlendi. Eýsem, doglan gün edende kimi çagyrýaň? Özüň elbetde iň ýakyn adamlaryňy çagyrýaň. Şu ýerde ýygnanan biziň ähli dostlarymyz çaý restoranyň şeýle meşhurlyga eýe bolmagynda hersiniň Öz orny, öz kömegi, öz goldawy bar. Her biriňize aýratyn, aýratyn, aýratyn sag bol Taňryýalkasyndan aýdýan. Her biriňiziň, her biriňiziň gatanjy bardyr. Şoň üçin köp sag boluň, bar boluň. Senmiş ol köp bilmiş. Hany kişmiş. Ne diýmejegim ben.